Salam mehriban dogonlar, edi dilleşler, öýüňize bereket, ömrüňize bereket. İlim günüm bolmasa, aýym günüm dowmasyn. İl bilen gelen toýda bayram diýip, Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynaky il gün gepleşiginiň nowatdaky sanyna başlaýar. Il gün gepleşiginiň bugünkü temasy adam hukuklary. Bugünkü mehmanymyz, söhbetdeşimiz bolsa Awstriýanyň paýtagty Wienada ýerleşýän Türkmen inisiativasy adly adam hukuklary guramasynyň ýol başçysy hormatly Farid Tuhbatully. Farid aga gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ ol, salam aleykum. Farid aga zähmetiňiz ýerini tapdy. Zähmetiňiz Allah tarapyndan kabul boldy. Bir ýeňiş kazanyldy. Türkmenistanly aktivist Rozagelli Çölüýewiň islegi ardasy kabul edildi. Russiýa Federasiýasyna çeken zähmetiňiz üçin ilki bilen ähli kollektiwimiziň adyndan, aktivistleriň adyndan tüýsürekden gutlap minnetdarlyk bildirýär. Sağ olun, ol ýeňiş ýöne diňe biziň ýeňişden oňa bir topar hukuk goraýjy guramalar gatnaşdy. Hemme sağ bolsun elbetde kişilik bolsa da bir ýeňişimiz boldy. Inne Farid aga, şu Rozagelli Çölüýewiň işi mundan soň nähil bolar? Adam hukuklary taýdan şu we şuňa meňdeş meseleler nähili bir seslenme döretýär, nähili ornalya mediada adam hukuklary göreşini şu arada da bir maglumat berseňiz aga. Doğrudan bu waka bilen baglanşykly bir näçe problem, bir näçe soraw geldi maňa. Adamlar ýüzlenýärler, soraýarlar. Şoň üçin diňe çölüýewi degişliler bilen köpsine degişli näme wakalar bar da, problemler. Şol sebäpden owa indi oňa entek 3 ay wagt berdiler. Ýene Russiýada şu 3 ay ýaşap bilýär, durup bilýär. Şoň üçin de biz ýene de adwokatymyz hem bar. Ýene adam tapyp zada şoň kömek edip şu Russiýada galarýaly, ýa bosgun statusyny alýaly bir kömek etjek bolup synançyk görärs. Nesip bolsa olam bolar. Ýöne bu sebäpden ýene bir näçe adam maňa ýüz tutdy. Şu bir aýda menem ýa-ni aksiýalara gatnaşdym. Türkiýede bir aýda YouTube'da çykyş etdim diye, indi gorkýandy. Menem şu bir demokratik ýurtlaryň birinde şeýle bosgun status alybilermi, kömek edebilirsiniz diýip şoňa sorawlar gelip başlady. Bärde men diňe ol ýa-ni jurist konsultant elbäli ýöne şol özü esasında ýa-ni bu goraýjy guramalar nähil ýagdaýda işleýär. Şolary düşündirýärli birazmys kıskaca şonu aýtyp geçjek bolýanda adamlarda düşünje bolsun diýip. Doğrudan hem biz hukuk goraýjy bolandan soň elimizden gelen kömegin edýäs. Ýöne hemişe oňaly bir ýeňişler hem bolmaýar, onu bilmek gerek. Hem zady hem her kime biz kömek edip bilmeýäs. Birinciden misal üçin özüňiz bir oýlanyp görüň, bir Türkmenistandan çykan hukuk goraýjy aktiv işleýän adam näçe? Benim pikirimçe bir elin barmaklary ýeter eger sanap çykjak diýsen. Belki siz köprak tanıyansınız. Yani onda da hasam bizler köptel az kat az. Şoň üçin işe köp özüňiz bilýäňiz Türkmenistan ýagdaýyny. Şo sebäpden her kime bulup maňa kömek eder, men arkaýyn bir ýere bar bereýin, oşoň şolary ýüz tutsam ertir maňa kömek ederler diýip oňaly nämeňiz bolmasyn diýip temäňizi üzün diýjek bolýan. Ýöne başta şol ýa-ni aktivni nämelere gatnaşjak, aksiýalara gatnaşjak, YouTube'da çykyş etjek diýende emmäňiz indi kemili ýaşyna ýeten özüňizi, öz işiňize özüňiz jogap bermeli bolýaňyz. Ola bir. İkinciden men ýok o zatlara gatnaşmaň, aktiv gerekdäl, oturuň ispip diýjekdäl, gaýtam näçe aktiv bolsa esasam şu ýaş nesiliň näçe köp aktiv etse şonça gowy. Yurdumuz üçün gowy, belki basyl berer, belki bizde de bir demokratiýa görer. Ýöne her eden adamyny öňünden özüň pikir et görmeli. Misal üçin
köçelerde gaylar dur deyip geçip barayan maşının önüne çıkmarsın sen. Bana şu gayı kömek eder deyip. Belki ol sürücüyünü ol saklar. Belki onu çare de görürler. Yani sana senin için tapu yok da onu. Sen eyyam ağırda senin nämäňi seredip buna bozgun statusunu cennetten bersek mi ka, cehennemden bersek mi ka deyip şu nämet başlayanlar. O yerde sana pasportuna deport deyip izine kaytarmaya hiç kim. O yerlerde. Şoň üçin şu zatları öňüňizden oýlan, pikirleriniň nädip etmeli? Aktivini sökmen, yüzüňi açyp sökmen akça çıkmakda. Eger oýlanyp görseňiz, başga ýollar bar olaryň şoň ýaly. Demokratiýa üçin, adam üçin aktiv işler etjek diýsem. Olar bir problem. İkincisi yine diýeli gaýt geçmeýäli bizler Türkmen hukuk korucular sany gaty az, olaryň aktiv işleýänler ondan az. Biz islesek hem hemmesine kömek edibilemiz ýok. Birinciden yine de bir zady düşünmeli. Biz diňe bärde oturup hani kim bosgan statusyny sorar ka şoňa kömek eder diýip oturamyz ýok. İş gatken Türkmenistan özüňiz bilýäňiz iň pes nämede derejede şu adam boýunça dünýäde aşakdan birinci, ikinci, üçüncü yerler alıp dur näçe ýyldan beri. Bize misal üçin ýene de bir näme misal getirip aýdaýyn. Adamyň kan basyşy misal üçin ýokary bolsa terapewtiň ýanyna barýar. Ya da bir elin ayagyny döwüm bolsa hirurgyň ýanyna barýar. Olan bulan lukman. Yani her lukmanın öz uğru var da. Misal üçün gaýtışmaýaly elinde bolsa sen terapewtiň ýanyna barmaýan, sen hirurgyň ýanyna barýan da. Ya da diğerine kuruluşçular var. Ştukatur var ya da avtokran sürýän bardy. Şol avtokran sürüji bir sebäpden işe gelmän galsa, oňa başlyk ştukaturkan goýda bar sen avtokrana min diýip aýtmaz. Olmasa ikisinin kuruluşçu hesaplanıyor. Ben aytacağım şu adam hukuk korucularının arasında da şeyler her kimin öz uğru vardı. Misal üçün Kazakistan diye ya Kırgızstan diye çoğal yurtlarda onlar ayratin misal üçün biri sutlara katlaşıyor, biri monitoring türmeleri monitoring geçiriyor. Şoňa benzer biri daklatlar ýazýar. Bir adam hemme iş edibilmeýär hiç wagtda. Ýöne biz gaty az bolandan soň biz mejbur bolýarys köp zatlar bilen meşgullanmagy. Misal üçin biziň indi işgärlerimiz diýsem hem bolýak, dostlarymyz diýsem hem bolýar şu ýurdun içinde onlar maglumat çöplýär, maglumat ýygnýar, zady monitoring diýdi. Olan türlü nämelerden ayarlar, hukukları, çağlar hukukları diýeli, ya millet kiçilikler hukukları. O zaman biz bärde şolary ýygnan zatdan daklatlar ýazýas, ya yüzlenme ýazýas. Olam türlü nämelere, halkara guramalara gidýär da, ona advocacy diýip aýdylýar. Olam başga iş. Olam başga. Emmesi hukuk koruyucu, emma uğurları başka. Şoň üçin adam az, iş köp. Ine men ertir sorasam bir gün maňa kömek bererler diýip şoňa pikirimiz bolmasyn diýjek bolýan da. Elbetde başarsak ýok bar git kömek etjekler diýip aýtjak adam ýok saňa. Ýöne anyp yüz göterim ene şuun sorasaň ertir biz saňa bosgun statusyny alyp bereriz diýen hiç kim söz berip bilmeýär. Sebäbi ol bize bagly däl. Biz elimizden gelen kömek etsek hem ol reşeňýany ol ýurdun nämeler kabul edýär da. Ýöre işgärleri, polisiýa bolýarmy, başga bir migrasiýa kullugy bolýarmy. Durdy ýurtlarda durdy nämeler. Şoň üçin şu sebäpden bugun çykyş edeýin diýdim. Şu zatlary göz öňünde tutuň. Eger şoňa planyňyz bar bolsa. Ýöne gowusy başda bir gowuja pikir ediň, bir adım etmezden gowuja pikir ediň.
Farid ağa, inni şol syýasy gaçwatalga almak üçin umuman bir döwletleň arasynda bir belli bir şertler var da şu syýasy gaçwatalga almak üçin. Bir adama syýasy gaçwatalga bermek üçin umuman esasy nähili şertler bolmaly. Bir menin ha yan kaýdyşyňy ýaly bir mitinge çykdym ýa-da şol oppozisiýa ähengli kanallarda komentar ýazdym, tesvir ýazdym, şolary golladym, çapak çallym zat şoň üçin inha meni aňyrda tutjak bolarlar ýa dogan garnaşyma azar berjek bolarlar da diýeni bilen şol nememi kabul edilermi? Umuman bir belli şerti barmy şu syýasy gaçyp atalgan? Nähili adamlar alyp bilýär? We şoň bir belli bir möhledi barmy? Ýurda görä ütgeýärmi möhletler ýa-da nähili agam? Şu arada da bir maglumat beräýtiňiz. Doğru aýtdyň, hiç ýerde bir anyk punkt ýazylan näme ýok. Ol ýazylan bolsa da oň ýaly bir konkretny zat ýok. Her kim, her çinownik özüne göre mysal üçin kabul edildi. Näme etmeligini. Ola bir ikinciden ýöne bizim häzirki şol ýa-da oňlaryň gyzlaryň ýagdaýyna çylşyrmyrak sebäbi olar Türkmenistanyň içinde däl. Olar Türkiýede ýa mysal üçin Amerika Birleşen Ştatlarynda ýa Kiprde şoň ýaly aksiýalara gatnaşýardy. Ondan gidip başga ýere status aljak bolsaň, bozgun status. Seni qaytarmaklary mümkin. Ýa-da şöyle näme üçin Türkiýe izni qaytarjak boldylar? Sebäbi Türkiýede oňa Orsiýadan nämeler pikir boýunça hiç ugroza ýokdy, hiç zelil ýok. Şu mahalaçel ýaşap ýören hiç kim deýmändir, demek indem deýmez. Eger ýurdun özüniň içinden çyksaň, onda elbetde başga göz bilen seyrederler. Sebäbi sen ýurdun içinde doğrudan belki sana türme başlar mümkin, Hudaý saklasyn öldürişleri mümkin, başga bir başlar yetişi mümkin. Ýöne onda da düzgün boýunça sen yurtdan çıkıp, Türkmenistan'dan çıkıp, haýsy birinci yurda barsaň, şo yurtdan soramaly bolýar. Bozgun status. Mysal üçin başta Moskwa gel, ondan Moskwadan Washington'a gidip diýeli ýa başta İstanbul'a gelip, osaň İstanbul'dan Şwetsiýa bar. Osaň sorar diýsen, şonu göz öňünde tutmaly. Birinci yurda seni qaytarmaklary mümkin. Mysal üçin İstanbul'dan geldiňmi, bar İstanbul'a bar da şondan sonra. Moskwadan geldiňmi, bar Moskwa bar da şondan sonra. Şol bürokratik nämeler bar şeýle. İkinciden esasy seni ýa-ni arzan kabul etseler hem olar köp nämeleri öğrenýär. Doğrudan hem sen şeýlemi sen bir takazat etmeli sen doğrudan hem eden işini. Ýöne bir baryp da ay men şeýle men türme başyk bolýarlar diýsem, ay onda bärde ýaşa bärde otur diýjek adam ýoksa. Oğusi eger sen doğrudan hem şeýle adam bolsaň ýa-da sen bilen işleşen adamlar mysal üçin häzir opozisiýa nämeler bardy, toparlar bar, zatlar bar. Şolardan hatmy, goldaw haty bolýany, şoň ýaly hatlar alsaň, basan gowy eger hukuk goraýjy guramalardan şeýle hat bolsa. Sebäbinde opozisiýa näme bolsa da siýasatçy, olara ken oň ýaly bir näme men hiç yaman zat aýdam ýok. Ýöne men bolup duruşyny aýdýanda, mysal üçin hukuk goraýjylara olardan gelen hatlara bolýa meni obyektiw seredýärler da. Siyasat gruppalara bulam her ýurdun öz siyasaty bar da. Näme bolsa da bizim Türkmenistan hökümeti bilen ara gatnaşyklary bar. Şu taraplara da seredýärler. Opozisiýa bilen bile işleşseň hem Berdimuhamedowyň komandasyna sen düşman bolup görünýär. O tarapyndan göz öňüne tutmaly. Şoň üçin mysal üçin hukuk goraýjylardan goldaw haty bolsa, oňa başgaça seredýärler. Ýene de bir zady bar. Biz mysal üçin o endi Türkmenistan diýip zat diýip bizi tanýarlar, Türkmenistan goraýjylar diýip. Ýöne şonda da biz özümizde de ken inanman mysal üçin ullara halkara guramalar ýüz tutýasda kömek edin diýip. Näme hukuk goraýjy guramalar. Mysal üçin Çöleýew Orsiýada bardymy?
Universitette Memorial Pravozащитный центр, Korece merkez. Şoları yüz tuttuk. Onlar advokat taptı, onlar işleş başladı. Osan Human Rights Watch var, onlara yüz tuttuk kömek edin deyip. Osan International Partnership var, onlara yüz tuttuk kömek edin deyip. Şöyle baremiz boşlup, şoňal ully goramalar katnaşsa, onu kasam bolýar. Ýöne olar katnaşar ýaly başta biz onlara dakaz etmeli. Şol adam doğrudan hem Orşalab aytanda нуждается в поддержке. Doğrudan hem şeyli aktivist. Kömegi mätäçmi, hakykatdan. Eger ona kömek etmesek, yurda gaýtyp gelse, onda türme düşüşi mümkin, başka baş görüşleri bolmagy mümkin dip, şoňa näme edip olaryň ýöňünde näme diýes, osoň şu bile goşulyşyp, şu yurdun ministerlikleri bilen işleşip başlaýas. Şonda käm ahal ýa gaýtşym ýaly käm ahal bir kömek edip bolýar. Endi men misal üçin köp ýyldan bäri şol nämeden işläp gelen, men diňe bu tarapdan işlämýok, ýene yüz tutsalar kömek edecek bolýan bir näçe ýyl boldy men bärde oturanda bir 20-25 adamı kömek ettim de. Ýöne arasında boldy ýemesine kömek edilmedi. Gynansak da bir näçe adamı kömek edilmedi. Sebebi hiç geli olarda näme ýok, esas ýok da. Yüz tutar ýaly. Bir aýda meni işden gowdular diýe, bir aýda ýene kwartiramy aldylar diýip, şoňa men jarsatlar, olar siýasat bilen baglylar, korrupsiýa bilen bagly bolýuşy mümkin. Şoňa men jarsatlar, şoň üçin barda öz ýurduňda, ýa-ni suwda ýüzlen, prokuraturaya ýüzlen diýip şeýle gaýtar ýalanlar, şu zatlaryň bar. Ondan düşünmeli, bilmeli. Farid ağa, şu ýerde birda sorazym gelýär. Ine adam hukuklary guramalar diýilende käbir adamlar şunu bir opozisiýa guramasy, hökümete garşy gurama, bir syýasy gurama, syýasy hereket ýaly kabul edýär. Şu adam hukuklary guramalary syýasy guramamy, bular opozisiýamy? Bu adam hukuklary guramalary bilen bir habarlaşsaň, gatnaşyp dursaň, pikir alşyp dursaň, ýa şu adam hukuklary guramalarynyň neşirlerini ýydarlap dursaň, şu bir syýasy taýdan kanuny bozmakmy, syýasy günämi? Şu temalarda da ýaman köp soraw gelip gowşýar da. Adam hukuklary diýilende, aýdýa adam hukuklary ol men syýasata girjekkäl, men syýasata goşuljekkäl, men opozisiýa goşuljekkäl diýenler bar da. Şoň üçin şunu düşünürp beräsiň da. Doğrudan hem şeyle birinciden indi hükümet üçün tabu diyor. Kim onu tanqid etse, hukuk koruyucu olsun, siyasatçı olsun, disident olsun, tabu diyor, düşman. Hemmesi bir düşman, hemmesi şunlara karşı görüşmeli. Jurnalist olsun. Adamların köpüsü doğrudan hem şeyledi. Berdimuhamedov'u tanqidlediler mi? Demek şoňa karşı bolsa demek opozisiýa. Siyasattan ýöne esasında biz şu hukuk koruyucu grup toparlaryň köpüsü jemgyýet kurama. Общественный NPO diýip aýtýarlar. Biz üçin tapu şu opozisiýa bilen siýasatçylar bilen bizim tapudy siýasatçylaryň maksady ýurtda şol hökümet başynda durmakda. Tapudy ýok, saýlaw bolsa saýlaw üstü bilenmeýi bolmasa bazı köp ýurtlarda görüp ýörse rewolýusiýa diýerlermi, şoňa mezeş agdyr şey diýerlermi. Ýöne olaryň maksady şol hökümeti nämetmek, hökümetin başda durmak. Prezident mi, parlamentin yolbaşçısını tapudy ýok. Bizim maksadımız şu yurdun içinde adam hukuklary korunmaly. Eger mümkinçilik bolsa yurdun içinde işler. Yani mesele getirdim. Misal üçün Kırgızstanda, Kazakstanda, Özbekistanda yurdun içinde işlep ýören koruyucular var. Doğru, arkaýyn işlebilenler yok. Onların baş şey diye zat ediyor. Näme bolsa da türme basanlar yok olar da. Özbekistan'dan bir ikisini bastılar yani.
Yöne şol yani Людмила Алексеева deyip vardı. Üniversitede köp yıldan beri näme korayıcı bulup işlep gören. Şolay diýeti политики Оршалавайдан багышлар. Политики борются за власть, правозащитники борются за то, чтобы у людей был выбор, кого выбрать президента. Şol tapıpda yani hukuk koruyucu bilen siyasetçilerin arasında. Şoň üçin biz hiç wagt, mysal üçin biz siýasatçy boljak ýa-da mysal üçin eger bir ýerde ya kim bilir bizim yurtda bir wagtlar açyk saýlawlar bolarmy? Şo saýlawa gatnaşjak, prezident boljak ýa deputat boljak diýip oňa pikirim ýok. Ýöne şol yurduň içinde ýa yurduň daşynda Türkmenistanlılar hukuklary bozulsa şoňa kömek etjek diýip tirişýär. Kämahal bolýar, kämahal bolmagy ýöne elimizden gelen kömek etjek şu edýäs bir şeýle tapyp bar. Faridaga inha köp ýyllan bäri, onlarça ýyllan bäri adam hukuklary boýunça görüşip gelýän bir öňdewarjy, bir aktivist şeýlede biziň ýaşlymyz, tejribeli ýaşlymyz höküminde inha daşary ýurtlardaky şu demokratiýa, erkinlige, döwrewaplyga, gowdurmuşa ymtylýan alayda köp ýaşlarymyz bar. Köp sorawlar şol ýaşlardan gelip bolşýar-da. Şo ýaşlar bir ýygyderli ýagdaýda nesihat berip dursaňyz, maslahat berip dursaňyz, ýol görkezip dursaňyz diýip şular ýaly haýyş edýärler. Şoň üçin gepleşigimiziň ahirine şu pursatdan peýdalanyp bir ýaşlymyz höküminde siziň ýaşlara bir maslahatyňyzy eşitdirmeňiz ýanagam. Söz sizde. Oğlum doğrudan endi bara yaşlıda oldum. Olmasa bari gelenden tek yaşıraktım. Böyle näme bolsa da o endi täze nesil olara tejribe gerek. Ýöne biziň bir näme diňe biziň halkymyzda da köp nämelerde seýretýän şeýle näme ýaly. Özleri bir zat oýlap çykyrjak bolýardy. Ýöne bir daş döwrüňde seýrediň. Ýa-da ýene aýtýan şu goňşy ýurtlar bar. Siyasaty bize meňzeş. Onlarda opozisiýa da var, hukuk koruyucularım var, disidentlerim var. Ana şolar näde? Şolar nähili ýol bilen geçýär. Köp zatlar şolardan öğrense bolýar. Dokmandal özüň şol ýaly Orşalawaýdan da наступить на грабли soň öğrendi. Başkasynyň ýalňyşlaryny, başkasynyň ýeňişlerini seýredip köp zatlary öğrense bolýar. Eger de elbette yani sen aytışın ýaly eger soraklar bolsa, zat bolsa belki gelecekde de duşdurar. Başarandan bilýän zadymdan elbette men aýdarym köp zatlary gördüm bilýäsem. Gurung eders gelecekde de ýöne näme bolsa da olara da üstünlük elbette üstünlük arzu edýän. Ozat edýärler näme bolsa da aktiv adam gerek. Hökümete de gerek. Olar o zatlara entek düşünen yok. Ýöne benim pikirimçe döwlete elbette gerek, yurdumuza gerek, halka gerek. Şoň üçin etmeli. Indi bolmady, indi goý bolsun eder diýen gurrun goýaly. Kim näme iş başarsa şonu etmeli. Näme tapydy ýok, näme aktiv etseler hem şonu diýär. Faridaga İlgün Bähwitli Türkmenim kanalynyň ilgün gepleşigine gatnaşyp adam hukuklary boýunça beren maglumatlaryňyz üçin minnetdarlyk bildirýär. Şeýle-de şu Türkmenim kanalynyň tehnika taýdan ähli işlerine Türkmen inisiýatywasy adam hukuklary guramasy şeýle-de Türkmenistanyň kronikasy hökümine himayet berip gollap duranyňyz üçin hem aýratyn minnetdarlyk bildirýär. Şu gepleşiklerin halka yetirilmegine esasy uly roly himayaty siziň guramaňyz berýär, siz berip dursaňyz şoň üçin şu pursatdan peýdalanyp bizem kollektiwimiziň adyndan size minnetdarlyk bildirýär. Taňry ýalkasyna aýdýarym. Köp sag bolun. Sag bolun. Toýlarda görüşelim.